Halkara Valyuta Fondu Türkmenistana durnukly ykdysady ösüşi gazanmak üçin manadyň konwertasiýa mümkinçiliklerini ösdürmeli diýär. Türkmenistana durnukly ykdysady ösüşi gazanmaklyk bäsleşligi hemde manadyň konwertasiýa mümkinçiliklerini ösdürmegi talap edýär diýip goloýdy Aşgabatda sapar eden Halkara Valyuta Fondunyň missiýasy 14-nji noýabrda çap eden beýanatyny aýtdy. 5-12-nji noýabr aralygynda Halkara Valyuta Fondunyň missiýasy Aşgabatda sapar etdi. Halkara Maliýe Bilermenler toporunyň ýol başçysy 14-nji noýabrda bu saparyň netijeleri boýunça beýanat ýaratdy. Missiýa Türkmenistana durnukly ykdysady ösüşi gazanmak üçin ýurtda bäsleşligi hemde manadyň konwertasiýa mümkinçiliklerini ösdürmegi maslahat berýär. Mundan ozal 15-nji oktýabrda çap eden hasabatyny halkara pul gaznasy öňümizdäki ýyl Türkmenistanyň ykdysady ösüşiň 2019-njy ýyl bilen deňeşdirilerini haýarlajakdygyny çaklady. Halkara Maliýe Edarasynyň bilermenleri Türkmenistana edýän saparlaryna ýurtda ykdysady durnuklygy gazanmak üçin valyuta edilýän gödäwçiligiň gowşadylmagyny ýyly-ýyly maslahat berip gelýär. Türkmenistana ýam 2 ýyldan gowrak wagt bäri gara bazarda yerli pulun hümmeti daşary ýurt valyutasynyň gowşak bolmagyna galýar. Türkmenistanyň Merkezi Banky $1 bahasyny 3,5 manatlygyna saklaýar. Ýöne ýurtda hereket edýän valyutanyň gara bazaryna dollaryň alış-çalış narhy resmi kursdan 5-6 esse ýokarydyr. 15-nji noýabrda Azatlyk Radiosu Türkmenistana valyutanyň gara bazarynyň saklanmagy bilen bagly soraglary bilen Beýik Britaniýanyň Glasgow Uniwersitetiniň Merkezi Aziýa boýunça lektory professor Luka Anches ýaýlandy. Eýsem Türkmenistana valyutanyň gara bazarynyň saklanyp galmagyna türkmen hökümetiniň ykdysady taýdan iş başarnyksyzlygy sebäp bolýarmy? ýa-da bu ýagdaýy üýtgetmek üçin olarda istegiň bolmazlygy sebäp bolýarmy? I think it's much more issue of reluctance. Even if we think that Meniň pikirimçe bu esasan olarda ýagdaýy üýtgetmäge bolan istegiň bolmazlygy bilen baglydyr. Biz türkmen hökümeti, türkmen rejimi rüstemler, hökmürwanlar bolup geçýän ähli zatlara gödäwçilik edip bilýänler diýip pikir etsek-de, olar döwletiň gödäwçiliginden daşary bolup geçýän käbir ykdysady işçiňlige ýol bermeli bolýarlar diýip Anches ýaýtdy. to leave some space to some kind of economic activity to go beyond the state.